Salam mehman tomoşaçylar, hemmeňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek isleýän. Bugün hepden birinji güni diýmek Atawatan TV kanalyna siziň bir hepdelep garaşyp tomoşa edýän gepleşiňiz Atawatan ýyldızlary ýene-de siz bilen. Men Alpbarjy Pelwan Muhyýew. Gepleşiňimiziň bugünkü mehmany gaty köp haýyşlar boýunça, ençeme muşdoklaryň haýyşy boýunça biziň söýgüli halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Tufan Oraderdi biziň redaksiyamyzda ýetmäşik. Aydym tazyň muşdoklaryny hemme şu gepleşi diňläp oturan ýoldaşlaryň hemmesini bir taraply gaýramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Amaratlaň mermerden bedel çeker haylan yan kemme yerden ak şevherim Aşkabat, Aşkabat, ak şekerim Aşkabat, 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 güzel şeker Aşkabat. Mehman tomoşaçylar, ene şu gün Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyň Atawatan ýyldızlary atly gepleşiginde, şow gepleşiginde mehmançylykda bolduk. Şeýle ilk soralar boldy. Bir arkaýyn gürrüňler boldy, aýdymlar boldy. Aýdym baradaky pikirlerimizi aýtdyk. Hemmeňizi şu günkü gepleşigimizi görmäge çagyrýar. Sizi aýdymlar bilen şeýle ilk gürrüňler bilen begendirek diýip anamyz bar. Alipa, işleňden, toýlaňdan, jykyşlaňdan bir wagt aýryp biziň redaksiyamda mehman bolanyňa minnetdar. İşin üstünlük, maşgalaňda agdy berlik, galy berteden hem ýörejlik üstünlikleri meslet ýetiripden agdy edýär. Köp sag bol. Başlamak hak. Hemen bir gepleşik şowluk ýaly, hemen gyzykly gider ýaly. Men mehmana ilk bilen sowgat berýän Halipa. İlk bilen Tufana Atawatan Türkmenistan halkara jurnalyň internet saýty bar. Ine şoň adyndan, redaksiýa adyndan toýlara da baralara gideňizde ýörüýte şunu ýatatdyrdyk siz üçin sine gaýnap sow termos başçysyna. Kiçiräjik sowga toý dolanmak näse besin. Galy bersede biziň gepleşigimiziň hemaýatkary makul hyzmat terjime merkezi. Google Play Market'da 4-5 dil içinde daşar dilleri jemlenen ýörüýte prilażeniýa bar. Indi öňkü çağalara molim tutmak gerek gel. Ýörüýte prilażeniýanyň üstünden hem çağalar üçin hem ullar üçin aýratyn arkaýyn ular bilýäňiz. Galy bersede makul hyzmatyň öde biziň ýurdumyzda resmi namalaryň terjimesini iň professional bir gatnaşýar. Başlaýar. Kabul etseňler. Sag Tuğana, bilýäňmi şu nähil gün? Bugün başında gülüp başlayan 6 dekabr Halipa. Şuun 6 dekabr belki inanmak kıyınrak düşür. Şuun mikrovalnovka döredilen günü. Hava. Men çalıcı maglumat berek. Eger kelläňe gelen näle şunu ýalmagmy? Maglumat. 1945-nji ýyl 6 dekabr. Biziň aşganalymyzdaky ençeme wagt alýan işleri ýeňilleşdiren mikrovalnovka, biz ona mikrotolkunly peç diýip ad berýär. Peç 1945-nji ýylda alim Libaron Spencer tarapyndan oýlap tapyldy. Ol başga-da 300-den gowrak enjamyň awtory şul adam. Biziň günne unaşy ulanýan enjamlarymyz bar. Şoň awtory şu. Mikrovalnovka dörenden soňra islenlik duýdansyz gelen mehmany gysga wagtdan akarlamana mümkinçilik berýär. Ol bir. Ine birinji dören mikrovalnovka ullugyna seredin. Холодильник ýaly. Biz onu näçinji ýyllarda tanap başladyk diýip boldumy? Inni Köpçülükde ulanyp başlanan wagt. Bu 45-nji ýylda Halipa seret döredilen wagty. Ondan soňra muny patent berdiler. Soň Ýewropa ýaýrady, soň Ýaponiýa ýaýrady, ýa-da başda Amerikada ene şu dörediler. Inni şu fakty aýtmak bilen hemen bir gyzykly informasiýa bilen tanyş bolduňyz. Nahar hakkında uğraşıp başladık. Birinciden, in halayan naharınız näme?
İkinciden nahar bişirip bilýäňizmi özüňiz? Hawa. Şu ikisini aýtsaňyz. Ya. Bir özüňiz häsiýetim bar. Nahar kän danap durmak da plan nahar. Bizim türkmençiligimizde bir tagama at takmak bir hile hasaplanýar-da. Doğru da hasaplanýar. Ýöne şu kädil zatlar ip bilemek, galan zatlar köpüňär. Gowur iýen naharman ilk bilen düýäň agarany. O nahar diýip kabul etseň ýöne gowur ýany zadym şol. Olam tamdyr ýapylan çöýjük gülene. Otaň bol unaş türkmen Unaş nahar. Çinoy boldy. Burçluca bolsa. Barmy şu wagt? Edil şu wagtda tapmak ýa-da Halima. Deme. Özüňiz bişirip bilýäňizmi nahar? Özüm bişirýän. Men nähil bişirýän ýetene. Ona köp güşem bişirip bilýän. Bir ýumurtga çakyp bilýän. Ondan soň şu näme diýilýär? Batyrma diýilýär. Etli batyrma. Kartoşkaly. Kartoşkaly medilýän, kartoşkaly medilýän ýene. Batyrma kaka çağlama kaka nahar diýär. Ondan öýde näme ýelnejeň ýok wagty, çağlan ejeti ýok wagty. Men bişirýän bolyn etim köp atýanda. Ondan kaka nahar ýerläýdi. Et köprek diýär. Et köprek erki adamy gelip bol bolýar-da. Öýde gadanan soň arkynja etin köprek etýär. Ýöne aslında erkeklerin el füýji bolýar Halipa bilýärmi? Diýenler onşon diýenler. Aslında Halipa serediň suwhana taýýar nahary iýmegen bir sunugat diýip eşitdiňizmi? Bişirmek bir sunugat diýär. Ýöne iýmegen bir sunugat diýär. Siz hem nahary gaty füýji diýen adamlardan bolmaly. 2006-njy ýylda YouTube'da sizin bir klipiňiz paýlaşyldy. Ol aýdymda ine şeýle sözler bar. Açmasa gonçadan güllemezmiş güller. Ayramasa şirin dilli biller. Inni şu klip ýadyňyza düşýärmi? Inni köne klip dal. Sizin 15 ýyl töwerek mundan öňkü klip. İçinde bir ýanky epizod bar. Ýumurtga çakyp nahar bişirýän ýeriňiz bar. Adamdan aýtmaklaryna görä inni aslında bu klip men kakam ýa. Kakam mene birinji şu DVD allyk şu ýyl. 2006-njy ýa 2005-nji ýyl bir gapdal kasetly, bir gapdalam diskli. Kakam şu disk alyp geldi. Oglum diýdi, her gezek suwhanyň diýdi şu klipini görem de soň men hökman ejeňi ýumurtga çaktyryp ýedirýän edi. Şu klipden turdu. Açmasa gonçadan güllemezmiş güller. Sayramasa şirin dilli biller. Açmasa gonçadan Gör. Zaporojyň nomerini gördüňmi sen? Ýok, unsenmendir ama. Nomer näçe mung? Tak, hani? Burada da bar öýdýänlerde. 99 daş. Indi Ol şanky Zaporojy ölmenýän ulagymyň nomerini geçiripdim-de. O döwürler şu nomere bir gyzyklanýar-da. Şu klip hakynda bir azat gurrun edelim. Klip hakynda aslında ýanky aýdymy men Halipa Wagşymy Barlyk Hajyewden dinledim-de. Barlyk Hajy onu bir toýlarda ýanky çalып aýtýardy canly ýanlarynda. Ondan şonu bir döwürde ensonik instrumentda da ensonik gallymda birinji dilen hatarynda şonu işledim. Ondan buny sözlerini şu klibi görä özüm açyk üýtgetdim. Ýanky şol klibiň senariýasynyň awtorym özüm. Özüm hemme de ýanky başdan aýak bolup geçýän wakalar öz pikirim şol. Ýanky gullukda watan bir gyýdan. O taýda ýüze çykýan mesele füýgi ýeňe eň soňunda. Hawa. Birazjyk ýanky şol gyýrlan oglan gowurşy gullukda. Azon gyýr bir hil barly adamdan şagaty. O uýkulyşýarlar. Oglan sada ýerin ýanky o ýerinki. Ondan baýda şo taýda bölünýän ýeri. Şo taýda ödüm kadr bölünýän. Ýalyňa bakmadan bagrym dolmyga. Şo taýda oglan onu owa kiçik bolýar gyýdy. Owada ýaşarsyň diýär. Ýok gyýraýdy men ýok, men şu şäherde ýaşarmyn. Şeýdem öýkülüşýärlerde ýanky balyk tutup oturan ýeri. Gyýdan aýra düşen ýeri şo. Onda bir ýekece balyk tutýarlar da
uzak gün oturup bir balık näme deli bir balık. Taňa da bolanok, maňa da bolanok. Aptamdaky dowatman ata köpeğin agtygy Kuwat Şarif. Artist o. Artist o. Türkmenistan artisti. O çağılıp dostum şonu. Şoň bilen bile gidip barýakam düdülen zatlar bada. Onuň uzak gün oturup mekeze balyk tutýan ikimde de bolanok şunu da gowsy dilegler edildi. Suwa goýberli ya. Suwa goýberip ya da pisa tutman öýüne gelýän ýanky öňünde durda. Şogyt şuwat barmy? Şuwat artistmi? Şogyt ba odal aýdymçy dol Ahmet Ayna, Ahmet diýär. Düşündüm. Doli şol klipden soň göremem-da. Eşitdim durmuşa çykypdyr diýip. Aýdym aýtýardy şol marda. Owatlar marda ýaşadymda. Orkestrda aýdym aýtýardy. Onuň şonu berem garaş aýmaňa diýip bir aýdym madyr. Bilýär. Şonu gyýdyň sesi gitýär. Ana şol gyýdyň sesi şol. Radioda da gidýändir köpüň çykaraşay, eridim garaşay. Ulanyp bilersiňiz diýip. İnşallah. Şonda ana şondaky oýnan gyýdyň sesi ol aýdym şatlynda. Şoý men göremok ýa-da. Düşündüm. Biz aslında in köp seredilen klip men sen söýýärin owadan dilberdir öýtdik aslında başta. Sebäbi Suhan aga diýende birin şol aýdym ýalyňa düşýär. Ol beýle däl eken. Sizin pikiriňizçe haýsy söýdýäňiz? In köp seredilen klip. Söýüp aýdymmy? Ýok, söýüp däl, durmuş hakynda. Özüm aýdaýynmy? Men bilmedim şonu. YouTube'da sizin dörözülüňizden in köp seredilen aýdym 487.584 prosmotr seredilme alypdyr. 487.000 bu diýmek yarım milyona goloy diýmek bolýar. Ulu rezultat, gaty uly. We bol aýdym sizin megerem şaher paýyna munasip bolmagyňyza sebäp bolan aýdym gumly gelin aýdym. Gumly gelin. Men daşyn belledim ýerite soňsyn. Görnämi? 487.584 gedek görülüpdir şu klip. Indi size berjek soraglam şundan ibaret. Gumly gelin barada. Elbetde. Aýdym nähil döredi? Aslında şu aýdymyň sözlerinde bolan wakalar çynmy? Şu aýdylýan wakalar çynmy? Siz gyzyklan gördüňizmi? Şu aýdymyň tekst hakynda. Men gumly gelini aýdymda şoň gumly gelin nähil düdüllü, nähilek ýagdaýda düdüllü şonu gyzyklanmadym da şeýle gowaýdym hökmünde aýtdym. Sözleri Kerim Guran Eper, Halita şairni. Şoň sözler eken ýöne aýdymdan soň şu telewiziýa işgärlerini ýurtda gyzyklandyk. Sebäbi jedel bolupdyr da. Käbiri aýdýar, şo gumly gelin balkondan niýe? Käbir kişi ýok, balkondan näle bäri Göktepe tarapdan niýe? O zaman şol anyklama üçin ilkile meni tapdylar. Men şo gumly gelin aýdym üçin hemde men aýdyşym şo kitap boýunça dogry gelipdir da. Sözleri. O bagşlar ýoýan ýa-da käwa. Toýda ýoýulýar. Ýa göçürip alanda dogry göçürip alanda ýa-da öz heňine görä aýdyp biljek ukuyuna görä ýoýan halatlar bolýar da. A men kitapda näme boldy şol? Bir şot aýdy. Soň näçe diňleseň öz ýaryňyň özüň tapyp gelýän apelanda orda. Şoň üçin sunuwat taplan ýa. Saçak açdy diýmen, saçak açdy diýip gideripdir näşo dyňyny. Her gerek diňlämde. Saçak açdy. Ya men saçak açmak bir saçak açılýar, saçak ýazylýar. Şo manyda aýtjak bolmaýar, dyňy bermän geçipdir näşo. Düşündüm. Pauza. Häzir aýdymda saçak açdy, gumly gelin diýen. O wagt bolsa ilkerek birinji aýdym. Saçak açdy, gumly gelin. Ay ol kabul etişine bagly. Ýöne hat dogry etjek bolsam şol şey diýmenler. Şoň üçin aýdymlamy her gerek diňlämde özüm şoňa hat ösüresim gelýär-de. Indi şu gumly geliniň taryhy barada gyzyklanamyzda şol Göktepe'de beýik ýeňşiň bir näçe ýyllyk bolupdyr da bilemem. Öýle şu Kerim Guran Apesta şolun ýaşandy. Ýaşandy urunna. Odan şo taýda Göktepe'de bir Ursa degişli bir çäre geçipdir. Ýeňşe degişli. Odan şo taýda aýdylypdyr, konsert berilipdir, şairler goşok apdyr. Olin indi çäre gutoran soň ýa-ni dawara gutoran soň şairlerim, bagşlarym gaýtjak bolýar bolýan. Teklip edýärler. Şu taýda bir 35-40 kilometr töwerek ýerde şu bir
gelin ýaşaýa. Şo urşda durmuş toýlar bolan wadyna ýollaşy urşa gidýärde. Çopan goşun saklap oturan her reçelinem. Şo adasyny çekip şo owa gaýtman ýa adamsynyň ýylyny ýörüdip nesilden nesile geçirip şeýdip bir ýylyny saklap oturan, guýuny saklap oturan gelin bar diýip. Gidilýär. Oňa da akna bar, janaky bar ekende. Hakiki şol bolan aýal. Onuň şo biz onu nädip bildim men. Şo İlmurat Budakow bar. Bilýärsiňiz, beşim İlmurat diýip başy onu kurs bolsun, bir grupda olduk da. Okuduk. Bir grupda okuduk konservatoriýada. Şol beşim men dostum, aýdym bilen ýyldaşym da, deňdoşum. Şoň kakasy ýa İlmurat Budakow diýen şahyr. Şoň öýüne bardyk bolyp. Bir sara hapyzy bardy. Men badym baryp öýüne baryp şol gören adam. Şol hakiki ýa-ni aknawa janaklaryň öýüne gidipdirler da. Şeýle urşuň ýylyny saklap oturýan soň ýa-ni içinde İlmurat beşim İlmuratyň kakasy İlmurat Budakow bar eken. Ýene bir kisan şahyr bar. Aýdymçylardan wada bir maşin bolup gidýärler. Ýa-ni aknawa janaklar. Oňa ýa-ni bir kişi tetrlerini gidip barýaka düzýär maşin. Olagum ýylyna düşdüm bir. O salgy beşiklerine görä, ýani şumýaly hoşum. Mihman geçdi goýunga soýuşturup, söwüş edip ýa-ni kabul edýär. Bir ýandak çapmagy bar, anam bolsa getirip iňolmana çal berýär bolyp. Şeýle öyle akylly diýen, hemme tarapdan soraw jogap alyşyp bolýar. Gerek ýerine gülüşip bilýär, gerek ýerine maslahat berilýän şeýle bir ýetidiýän akylly, özüm öňden gelen hojalygyň ýylyny ýitirmän saklap oturan, hemme jigilerini ýanky uruşa gideniň jigilerini, neberelerini şo düýeleri bakdyryp da öýdi, şoňa üstünden seredip. Hakiki şol şep ýanagyna men bar eken şo gelin. Şo ta şo ta. Ýanky gum ýylyna düşdüm mihman. Saçak açtı gumlu gelin. Ol mihman seýerli görkä diýär. Bir gün duýda müňün salam olan bir aýdylansy. Kabul eyle gumlu gelini. Oňa şo ýanky çep ýanagy diýäniň düşmäke seredýär bolyn çep ýanagyny ýanky öz odun döwjek bolup. Saýda edip şu çaýda bir şıram sürüpdir da. Ýanky odunyň ýanky salagyny çöp sürüpdirmi? Oňa meňdir edipdir da. Ana şu zatlary men İlmurat Budakow dilinden eşitdim öýüne baryp. Ne şu klip bilen baglyrak diýsem hakykatan daş düşmörün. Biziň Atawatan Türkmenistan jurnalynyň internet saýtyna interwýu beripdiň gaýta. Şonu guruldy diýär şonu. Şu zatlar barada. Şoň ahyrynda bir neme men bölejigini okap gördüm. Şeý diýipdiň. Biziň owamyzda çağa wagtda düýedarçylyk ötüpdi diýipdiň. Men şo ýere öňüs berdim. Onda megerem çağa wagtyňyň köpsi ýanky gum içinde düýän ýerine geçdimi? Agyryňga görmeňiziň sebäbi şondan gadyp durun şu. Men diňe düýe baktım diýsem bir diňe çopan men bar. Ýani owada ýaşasak oglanlyk döwrüň git itlesen goýundan bakýan, ýerde bakýan, näme pagtaçylyk döwrü. Pagta ýekeledigen pagtany otodygam subordygam. Ýandagam çapdyk, odunam çapdyk. Şol zatlary içinden geçdim men. Düýän atlaryny bilýänmi? Ýaşma ýaş. Öýlen. Düýe bolanlar ilki köşek. Soň torum diýilýär. Torum. Soň burçy diýilýär. Burçy diýilýär. Soň bir örköçüne gaýalyk diýilýär. Gaýalykdan soň burçydan soň ola erkek diýilýär, erkegine. Ol diýe bolýar soňundan gaýalykdan. Arwana da ol haýsy bolýar? Arwana onuň tohumynyň görnüşi. Tohumynyň görnüşi. Iň garranna näme diýilýär? Garr diýýär. Garr diýýär. Ona bilen bokman dodom. Da näle garram diýen beýre gala diýilýär. Tamam. Oşuk galy. Oşuk şoňara o gaýalyk. Oşuk ilki. Torum oşuk ondan gaýalyk bolýar. Dulçom diýilýär. Ýöne ýadyna çykypdyr sebäbi men hem näçe wagtdan arasynda. Ýöne oglanlyk döwrümde şo diýen gidip barýan diýen üstüne böküp minýärdik da. Göňe korkma. Ya dasrak ýerde baksaň,
Ya da sen bir yoğuşrak duyan üstüne minýäňde eline taýan alyp beýlekleri kowuşdyryp. Ay olam enlikden halipadyr bize meňdeş duýan. Şol zatlar bar, iň mukaddes zatlar şol zatlar eken. Häzir şonuň ýyzyny gaýtalajak diýen gaýtalap bolan. Hakykat. Gaýtalaýanda da şol öňkü dostlaryň ýok. Öňkü dostlaryň olana da öňkü ýaşlygyň ýok. Hakyky. Ay adam fakir näme? Wagt geçdikçe geçen günlüň ýatlama ol gala ya halipa. Ýöne her döwrüň öz lezzeti bar. Öz lezzeti bar. Şonu duýup bilmek gerek. Her ýaşyňam öz Ýaşyň öz lezzeti bar. Garlygyň lezzeti bar diýär-de şonu. Dagy näme? Duýup münasip ýaşaman. Enne, Fuhana. Bizde mihmançylyga çağıran Aydın Şeýmyň özüne kıwap şertler taýarlaýar. Fuhan ağa diýende nähilek adam gözüňe gelýär diýende bize 3 tane ses diýdiler. Olaň birincisi ýiti ses diýdiler. Ýöne bu wagt näme edil ýiti ses şuňam taýynyp gerekde. Biz edil ýiti ses awarlandyk. İkincisi sözewaýlyk diýdiler. Sözewaýlyk diýdiler. Ana biz sizin sözewaýlygyňyz barlak görýär. Siz maňa ýerden turşuňyzdan mysal üçin saat näçe turduňyz? 10, 11, 12 belki. Ýat geçdik diýin bidiň sen. Sözewaýlyk diýdiň. Yok, o däl. Umuman turuňyzdan şu wada çeni. Näme iş edeniňiz gurrun berin. Ýöne maňa hakykat gerek däl. Siz maňa toslap gurrun berin. Toslamaly. Hawa. Hasanna men elimi şeýdemde siz haýsy söze ýetip şo taýda durýaňyz, stop berýäňiz, men bir söz diýýän, siz hem şo sözi aýdyp izin dowam etmeli. Ýöne wakalar dowam etsin. Men ýa o hiç şeýle şunýalar dedik görmänmi? Etdik öňki. Men edik görmän. Barlak gördüňiz bar, hem söz waýlygyňyz barlak. Ay, mastar etme o. Yok, bulýalyk bol. Enne. Hinan saly? Hinan saly. Gelip gowalar. Tuhan ağa, taýarmy? Tamam. Başladyk onu. Şuň siz näme işler etdiňiz? Ýerden turdum. Hemme adamlarda bolşýaly. Ilk bilen ýüzümi ýuwdum, adetdik. Çäýnek. Çäýnegi alymda ýakyn goýup şaýkadym diýen. Çäýnek demli dur eken. Häzir aýalym menden öňür turup demle goýup turup. Meşek ýaly olsa. Muň ýanynda näme süýji zat ýokmy diýip beýgirdym. Beýirjek boldum bolen olam taýyn eken. Avtobus. Men avtobusa minýär. Toslan. Avtobusa ýetişdim ka diýdim. Oğlum avtobusa ýetişdim ka şu ýerden şükür okuýdy. Şükür hocam etmeli. Şükür hoca ýetişdiňmi diýdim. Avtobusa ýetişdim. O men avtobusa oturmady. Studio. Studiýadan jaň geldi-de. Şo wagty. Şo jaň geldi studiýadan jaň geldi. Ho salam alaykum. Wa alaykum assalam. Gurwan näil goýmadylar. Ay Fuhan ağa diýdi şol düýün koýan aýdymyň diýdi. Palto. Dur palto. Dowam edin. Düýün koýan aýdymyň? Düýün koýan aýdymyň aýtdyk studiýada paltoň galdyryp gitdim. Berekelle. Palto. Ay men aýtdym, soňa çykam soňa bildirdim bolen diýdim. Maşina tarapy girdim, palto öýdüm ka ýa studiýadam ka diýdim. Palo. Onu aýtdym men. Oňa çenne ýa abet bolup başlatdy. Ay şu palo öýetmeli diýdim. Öýleka jaň edýän diýdim de. Şo sary käsirlen gyzyl käsirem goşgun diýdim paloga diýip tüýji bolar ýaly. Welin. Gumly gelin. Adam jaň etdiler aşo var. Trigger'de gumly gelin radioda gidip dur gumly gelin diýip jaň etdi şo taýda. Ona gumly gelin näme soňky variantymy ýa sesimden dur çykyp durmaýan mizik soňky nähilrek diýip sorajak. Diýe. Ay şo diýdi, diýerler diýdi, şo klipdäki diýerler öz owaňyň kim bilen şo başga ýere kim diýdi. Men aýtdym o klip diýdim öz owamyky däl Bokurdok diýen ýer bar, şo taýda düşüp. Gumdak Bokurdokda şo taýdan diýerler diýip aýtdym da. Aýtdan burada. Telefon. Yeni. Telefon şo wat. Me diýin, telefon. Zangeli. Yo, jangeli ulandyk ulanmaly ýene. Bola, eliňizdäki telefonuňyz gaçdy ýere. Mysal üçin aýdalar. Telefon gaçdy. Şol eýer düşündirjek bolamda men elim şeýtdämmi da. O şeýde ýa. İçine girip birden taýyk gaçdy, ol hakmyň diýdim, gummat telefon aýby. Ekranama döwlet. Ekran döwlet orada çalşmaly bar diýdim. Pelwan Muhyif. Pelwan Muhyif da jaň etmeler, olama telefonu galan nomerama. Olam gitdi. Ol nomer, men kimden soramaly, oňlar Şkaf. Ona ışkağın içinde birlik telefonum dura. İkinci var eken. İkinci var eken. Ona açtığımda
yankı nomberları ida uğradım. Perwanı kıyını. Perwanı yok, sen tanıyanlar, kim tanıyaka? Çok koyda can etmeli, kime can etmeli, ne edip bilmeli. Şu aradan şeyip can et, ayladım molen Kovuş. hayır kavuşa gitmeli. Hayır kavuşa perwan çağır, ayta birden hayır. Yeterlik. Hayır. Tavır Halipa. Kavuşumu görün, mi görün, yok mu? Oturun da. Minnettar Halipa. Daş ettin. Başa gaylattın ya. Ya, daş ettin Halipa. Minnettar. Söz vaylığında söz yoktuğun öňüm bilýärdik, ýene bir gedek göz ýetirdik. Minnettar. Yeterlik şu. Bu hanaga soralar dowam edýär. Özüňizde halamaýan häsiýetiňiz barmy? Bar. Haýsy? Bire gören adamdan ýatdan çykarýar. Olar menden öýkölýär. Men bir gillen görşsek, tanarsyň da Halipa. Indi tanarım. Ýa-mur ýar söketde şol bolsa, tanıyan ýöne. Bir görüm. Osan kä halatlarda tana bilemok. Osan şonu aýtýar. Ýaman bir ýerde görünmeýän, näçe men tanamadyň aýdyp öýkölýär. Ana şu häsiýet. Aýnul köpüň adamsa Halipa nädip ýa tapap. Kim bir kişide bolýandyr bolýan menden has nemer. Ha, Tanayman adamdan tanamam unda. ya Halipa garaýan. Yo, o yaş kalmam şeyledim. Düşündüm. Şu adam ben yaş yok zaman ya. Yüngdür pasımı da mı? Voilà. Eşitişime göre siz yeňil atletika bilen meşgullanýsyňyz. Haýsy gur bilen we şu adam barmy? Durmuşyňyzda umuman sport bilen näýdi? Sport bilen şu aydyma başlandy urulundy. Ýa-ni geçişdi bolýar da erkek olaryny çağırykdan oğlunyňa faýdalanan wagty. Şu ulugrak dowam etdi mende. Ya çağırkam aydyma ýadyň sesim ýaman boldy, faýrap durdy. Soň oğlunyňa ýetiş uragda ses bir hili ne oğlun ne ular arıp geçişdi urdy diýilýär. Orta periodda wozrost diýilýär. Ana şu döwürde men agam setdar maslahat berdi şu. Ilgamagy ilgap başladım şonu. Ýerden turulýardy, ilgalýar. Ilgap gelenden soň ýa-ni yumurtka, toğun yumurtkasyny, 2 saat yumurtany içirýärdi, ýerden gaýnap sowan suwy içirýärdi, şeýdip men taplady. Olam sese peýdalym. Sese hemme umman men hordum da. Awa. Biraz güýje geldim, ýa-ni ses çykarmak üçin güýç gerek. Adamda şol. Nime dowum gerek da. Ýaşlara da gatnaşdyňyzmy yeňil atletika? Yok, onu ýaly ýaş gatnaşyp özüm üçin turnuý geçýärdim. Näçe gerek çekip bilýäňiz turnuý? Onu ýaşarak çekýärdim şu wagt ýöne barlap görmek. 6-7 gelek çekýän ýöne. Ol teberini biraz. Aýyn ho. Garny saldyk. Benim artdy da. Gowra artdy şol. Ne size derek şükür çekmeli turnuýa. Şükürüm çekýär ýöne men ulu oğlum sport turizm sporta seyahat institutunda 5-nji ýyl talip an 6 bölüme institutda da özüm tanaşdy ýöne daşyndan öýe ýürüten ýerlere gatnap Uğru yeňil atletikamy oğluňyzmy? Uğru şo näme futbol fakulteti bar. Futbol. Ýöne ýa-ni ähli nimeleri, ýagdaýlary ýa-ni universitetler oturuýan çekýär. Olar ýa professional. O bölüme ol ana öz ornuny otsal bolar näsip bol. İnşallah. Suhana. Bizde yine bir rubrika var. Şerttel, hiç şerttel bir kiçiräjik sahypa, muştoklardan 3 sowal diýip atlandyrylýar. Sowaly gytgarak jogap bermeli. Birinji soragy Aysoltan Umidowa diýip bir muştogy sorapdyr. Bally Hacı Halipaňyzdyň diýipdir. Awa, ola ýam düşündik, ýani getbeşiň başynda aýtdyňyz. Anna diýip bir jymy sorapdyr. Suhana, siziň özüňiz haýsy aýdymçylyň halaýaňyz? Aýdymçylyň? Awa. Kardeşliğiňiziň diýip alalım. Şu Türkmenler häzirki döwür. Kim aýdysyny, mysal üçin, plan aýdymçy täzelik çykarsa ýokman diňleýär ýa-ni. Şu hemmesini gowur diňleýän, atýaly arýar diýdi. Gowur ýa, has gowur diňleýän. Ýok aýdymlarym häzirki aýdymlarym. Man atýaly arýardyň. Hemmeler adamçylygyny geçen ýolum diýilýär. Man diýilýär münasip, şoň üçin ähli halkam diýilýär. Ýurdam hökümetimizem diýilýär. Ana atýaly Halipaň aýdymlaryny gowur diňleýär. Ondan başga, man halk aýdymy gowurym üçin näme Gonçar Mehmet'in aydınlarına. Oğlum beni köpten Halipa şunu yani
şunu açacak bolýan pikirlenýär, soraýar, maslahatlaşýar. Başga Atajan Berdiýew bar. Ana oň aýdymlaryny, oň bir çykyşlaryny sesi daýaw da. Şoň üçin pikirimiz lazım gawat gelýär diýär. Hemmesine mi var yani? Belli bir diýip aýtmaýyn. Ana gıýylamyn var, şirin owadan aýdýan gıýylamyn var. Onu dinleýän. Düşündüm. Döwran geldi atly bir jigimi sorapdyr. Suhan aga, eger ýaşyňyzda 20 ýyl ýyda gaýtaryp bolsa, nämeler ederdiňiz? Haydi bolmayan zatlar. Nämeler eder? Aýdyn soragy nämemiş? Aýdyn şolar mı? Sunwat babatda. Sunwat babatda. Planda eden bolsama, o wardayda atdy. Pelwan 20 ýyl ýyda gidip täze, saradyp täze nem etmelem bolsa, men şunu ýaly bolardym mükemmel. Men sebäbi geçen oğlumdan, yaşan ýylymdan men razy. Sebäbi men oğlanlykda arzu edýärdim de bir köpüňe çykyp aýdym bilsem, bir ul toýlar sowulýan bagy sowulsam armanym ýok diýärdim de. Albatta görýär, näli atlar, dereceler eltdi. Men şoň üçin geçen ýolumdan gatyrar. Sebäbi ýyly edämelekeni, beýle edämelekeni ýan zadym Hudaýa şükür ýok. Bitti. Düşündüm Halipa. Bir soraw bar. Tuhana. Eger neşeýlerek bir aýtgy bar. Eger bir sen gowunyma degse, oňa süýji ber diýerler. Eger ýene sen öýkeletse, ýene bir süýji ber. Awa, ýene gowunyma degdimi? Ýene bir süýji ber. Ýa-ha kiňiziň araňyz oglaşar, ýoksa hamam ol süýji kösel bolar diýerler. Inne, aslında ay barfın fair one bir diýär. Aslında siz öýkelekmi? Öýkeni uzak wagtlap içinde saklap bilýän adamy ýa-da göni ýerine jogap berip, temany ýapýan adamy. Men wara şo öýkeletseler ýutýan men wara. Onu içimde saklaýar. Ýöne öýkelep birden näni üýşürip ondan ýarlaýsam. Öz mitrýän zadym näme çaky ýok da şo. Ondan kat üýşürip mysal üçin çağlama teri beremde mysal üçin. Birazcık ýelerek bolsalar aýdýan. Bellek goýandyr şunu. Ne munyň durandyr. Ýadymda galýar. Şondan soň düzelýärler ha. Ondan men aýrýan. Ýöne şol. Ýene gaýtalansa 4-5 ýyl aýtan soň. Ondan hakyky ýa-ki temizin bermer bolýar. Şoň üçin durmuşda da köp zady geçirýän. Ýöne halit nemeden çykdy. Ondan Çiýban ýaly bolýar da. Saklap bilem aýy şonu. Çiýbanam üýşüp birden ýarlýar ýara. Ho, ana ýöne Aňsa da ýökelem. Aňsa da ýökelem. Oýuny ýaldyryp görýän. Kaptanlygy geçirip görýän. Ben şu soragy berdim de ýa Atyl Halipamyň gawat gelenden. Şunu ýaly şiýler we adamlar bar, käwat şiýlere gurrunlar bolýar şunu ýaly. Şoma neme diýdi? Bir akylly söz aýtdy da. Suhan edi, gözüň getirdi, ýörek barýan dedi. Bir ýol diýdi, sen ýörek barýan ýol. Garalyklaryma, gowlatlaryma, erwet zatlaryma. Şu erwet zatlary görseň diýärdi. Seredip şonu görseň, ýene üýşergiler ol diýärdi. Görmeş olar diýär. Hakyky. Sen gowlatlary serede. O erwet zatlary seredip düzedip aňarsa çykyp bolanok çykanam ýok diýär. Dünýede gowlatlary gör diýär. Ana şol maňa her ýerde şonda maňa sapak boldy, şol aýdam söýdi. Maňa sapak boldy. Doğrudan her kiradan gow tarapyny görjek bolýar. Her adam bolsun, her ki bir waka bolsun, bolup geçýän bir näme situasiýa, ýagdaý bolsun şoň gow tarapyny görýär. Gow tarapyny görjek bolýan adamlaň hem saky sağlyň hem düşünýän goşgyň gow tarapyny diýär. Ilki bilen. Şolam maňa ýany ýetirenok durmuşda ansat çözüp tapmak üçin, özüňe agram salmalyk üçin, maksadyňy ýetmek üçin gow häsiýetlerini berdi.
Asıl üçün minnettar. Inni suğanaga bizde bir şert bar. Şert del, rubrika, sahipa. Megerem bu rubrika bizim tomoşaçılarımızdan en gowaryan rubrikası gerek. Bolsa gerek sebebi server getişini fanına kommentariyada diňe şon geçireýin diýip berýärler. Ha. Size 35 san soru taýýarladym. Size jogap bermek üçin 2 sanjak ýol bar. Hawa ýok. Özüm gaty çalyp jogap 35 bermeli. deylim. Hawa. Kelleňize gelen birinji jogap aýtmaly. Hawa ýok, hawa ýok şeýip gitmeli. Başladık mı ne? Taýarmy? Hawa. Ýok. Size muştak değerlerin arasında çıkış etmeli oldunuz mu? Hawa. Aydma... Şundan mı? Hawa. Ne hilek golya? Yaş wagtlaryň içindäki işinden tanan o. O ne öyle? Ve şu an trük. Yo, men näme berýärlerler, şo ýerge. Düşündüm. Men ýalan edemem o. Yok, gowy. Aydım aytmak senlik değerliydiler mi? Diýmediler. Jedelle oturanıňyz bilseňizem boyun alman gördüňizmi? Yok. Sağalaryňyzyň saýlany hünerini siz halamasaňyzam gollardyňyzmy? Yok. Sizi öýkületmek aňsatmy? Kyn. Iýen naharyňyz duýdam bolsa biçirene bildirmän ýeňizmi? Yok. Sizden kardyna pul sorasalar baram bolsa ýok diýeňizmi? Soruyan adama göre. Ýese getirip bilmeýänler yok diýen. Toýa giýjak alyp bardyňyzmy? Hawa. Düýşanan ýaňyzmy? Yok. Gatnaşýanlaryňyň arasynda halamasaňyzam özüne bildirmeýäňiz barmy? Bar. Öz daş kesimi üçin utanyp gördüňmi? Hawa. Aydymy taşlamak hakda pikirlendiňizmi? Kilendim. Arasynda öz bähwidiň üçin ýalan söýleýäňmi? Yok. Özüňizi ideal kaka hasap edýäňizmi? Hawa. Giýje hemmeler ýatyrka turup nahar ýeňizmi? Hawa. Şundanam. Hawa. Bazara öýe gerek tatlar özüňiz almana gidýäňizmi? Ölmänler diýen. Bir da satyn alaňyzda feodalaşýaňyzmy? Hawa. Çağa wagtyňyz urulyp öýe gelen wagtyňyz kenmi? Ken. Ekranna öz konserdiňizde dolu görýäňizmi? Yok. Näme üçin? Ya Ýastyk edýär. Yok. Şu öýüň dinlemekden eres atýar. Men ara özüm analiz berýärler. Düşündüm. Bolmaýan ýerine şey utanýan aşak. Bolýa. Eger de siz suhan bolmadyk bolsaňyz, suhan bilen dost bolardyňyzmy? Yokman. O adammy suhan? Kim o elbet diýme. Alan sowgadyňyz, birinden alan sowgadyňyz, başga birine sowgat etip gördüňizmi? Hawa. Garramakdan orkýaňyzmy? Yok. Öz kärdeşiň täze aýdymyny aýdyp berende, halamasaňam gow diýip öwdüňmi? Öwdüm. Kim ol aýdymçy? Geçdi. Geçir ýazmaly ýa. Sizden pul alyp izne bermän gördülermi? Ken öwdüm. Siz birinin pul alyp izne bermän gördüňizmi? Yok. Ýerden turşuňyzda telefon berýäňizmi? Yokman. Kameradan utanan wagtyňyz bolýarmy? Syomkada. Yok. Konserdiňizde hiç kim gelmez diýip gorkdyňyzmy? Korktum. Google'la öz adyňyzy ýazyp gördüňizmi? Öyle gördüm. İlkinji klas ýol başlygynyň ady ýadyňyzdamy? Yok oğlum. Kim? Kakavay mı oldum? Kakabay Mawlid. Başlangıç klasysynda. Birinji klas. Hawa kakavay. Kakabay Mawlid. Günnülükdäki bahaňyzy düzelt gördüňizmi? Ken etdim. Şundan o. Öyle. Liftde galyp gördüňizmi? Yok. Aha. Soň ulanmadyk zadyňy satyn aldyňyzmy? Näme? Instrument ulanmadyk zadyňy satyn aldyňyzmy? Ay daşyny görýän, gowwarýan, alýan ýöne ulanaňyz. Şu esasy ýany şondan da ne? Instrument bu Hawa göpler. instrument da. Ha. Ulan amok ýene şonu guguryan alýan. Baly. Sizi özüne konkurent hasaplayan aýdymçy barmy? Yok. Siz özüňizde konkurent hasaplaýanyňyz barmy? Ýurdun içinde yok. Daş. Hemme soru dogryňyzy aýtdyňyzmy? Hawa. Berekella. Sag bolun Halifa. Minnettar. Minnettar. Ömrüň gulap bolsun. Men konkurentlerim ýürkitdi ho. Şundan ama. Son söýdiňe daş bolla. Wow. Eger mümkin bolsa, Halifa, bir jan sesle biziň tomoşaçylarymyz üçin bir süýz aýdymlardan birini aýdyp beräýin. Sasy da. Sasyz akapella. Gel könglim gideli uzak yollara, ah yollara. Bir dilberin sevdasyna düşmüşem. Sağ ol Halifa. Ardım ayday sağım bilen sollara, ey sollara. Bir dilberin sevdasyna düşmüşem.
ah düşmüşüm. Boyları uzundur, levleri şeker, ah bal şeker. Ağlayıp gözlerim kanlı yaş döker, ah yaş döker. Her görün görmegen arzun çeker, ah gel şeker. Bir dil verin sevdasına düşmüşüm, ah düşmüşüm. Hey hey. Aşık kemra derin ne derim, ah ne derim. Pelerin elinden kanlar yudurum, ah yudurum. Tüvülla ile ben dostlar giderim, ah giderim. Han sayadın sevdasına düşmüşüm, ah düşmüşüm, düşmüşüm. Hava Halifa. Suat. İnne adam fakir nemesen en namzanım dıgıla ya. As dıgıla. Ömrüňde golsun Halifa. Mahmul owadyňa, Türkmen toýlaryna belent ýanglansyn. Bir gowunlarda didarlaşmak bilen etiber. Sağ ol. Tuğhan ağa. Soragymyz dowam edýär. Men şu soragy ýeride gepleşiň ahyry üçin taýlandym. Bizim döwürde şahyrymyz bar, toýdy öwed. Tanıyan. O goşuk var. Didi şahyr, gur hyýal haýysyň. Ýyllar gulagma çakdy çawuşyn. Inniki ýaşlardan ýalňyz haýyşym gadyryny biliň 18 ýaşyň diýär. Ha. A siz ýaşlarda näme haýyş etmelisiniz? Yaşlar man bize de yaş döwürlemi kän birlikler edendirler da. Halipalar, kakalamy, enelerimiz, ejelerimiz, doganlarymyz bize ulu yaşlar birlik etýär biledi. Ha. Biz ýöne şolaryň birligini kabul edýärdik. Şonu dogry hasaplaýardyk. Eslem oğlum bolsun, eslem dostumyň kakasy bolsun, eslem bir klassdaşymyň dogany bolsun, özümizden ulu yaşlar hökman seýleýärdik. Ana şu wagtky yaşlardan bizim tapadymyz şu. Moğlumy diýen kanun, enataň diýen kanun. Soň men gynanýanladym şu uluň diýenini etmän köp bilýän kak ötýän yaşlar bar. Ana şol ulu diýär bileçi. Onsoň ýekece zady dogry alyp barsalar, biziň ýaşlarymyz hiç wagt ýalňyşmaýarlar. Olam biziň gyzylan gymmatly bir türkmen häsiýetimiz türkmençilik diýip bir zat. Şu türkmençiligiň içinde ähli gowy häsiýetler, ähli diňe türkmene däl, dünýä insanlaryna gerek bolan ähli gymmatlyklar biziň türkmençiligimizde bar. Şol türkmençiligimizi doly berja edip bilseler hiç asan ýalňyşmaýarlar. Iň musaw adam bolup ýetişeklerini men şu wagtdan ynandyryp bilýär. Gal berse ene biziň kitap, hormat prezidentiň kitaplaryna şu türkmençilik giňden görkezler. Ähli eserlerine seredende de şol içinde eriş argaç bolup geçýär. Adamyň nähilik bolmady o arada. Edip ekramady, ene hakyny ýazan kitabyna da man ýurt nesihat berýän kitaplaryny alyp okusaňam bar. Ondan başga da biziň iň uly gowanjymyz bar. Maktumlyň köpüragy. Biz Maktum Pragy türkmen dünýä tanadan. Biz türkmenligimizi Maktumlyň iýleşdigimi de begendik. Emma şonu başga ýurtlar şeýler fiýle ýa, şeýler ýokary derejede goýýar da türkler hem, özbekler hem, kyrgyzlar hem, türki dilleri umman dünýäň özü
Mawtumul atamyň şeýle akyllardan ikrar etdi. Bir de başga gollanma gerek geldi. Mawtumulyň goşgularyny köpürak okamaly. Şo taýda hemme natwarda var. Tyla barada var. Din barada da var. Tiygat barada da var. Allah Taala barada da var. Ýani ilmler barada da var. Mawtumulun öňkü geçikden şairler var. Olaryň täsiri mawtumula jemlenen. Şoň üçin ana klasik şairlerimiz köpürak okasalar. Birem aňsadyna bakmaly. Diýipdir. Aňsadyn hemmeler başar diýdiler, kynan başarmakda iş var diýdiler. Kynan bolsa şodur wehşet diýdiler diňe. Kyn zat şol mukaddes diýdiler. Ana şol aňsadyna bakman, kynan bolsa ýaşlykdan bir hüner edip goýmaly. Hünerli adam hiç zat hor bolanok. Näme bolaýsyn elinde hüneriň bolsa, türkmen aýdýar, ýigide müm hünerem bardyr diýer. Öwrenni ýigren diýer. Onu ýigrenç meselesine däldi, öwrenip goýmak meselesinde. Awa. Şonu öwrenip goýmaly, hünerli bolmaly. Wagtyny bihuda geçirmeli. Ondan soň ýene orada soňky döwürde ol döwrüň ösüşi, ýani bide şu Harvard serişleri telefon arkaly, internet arkaly. Onu ýöne erteden akşama çene internetlen oturmaly zat ýok da. Düşündüňmi şükür? Awa hakyky durmuş bar. Orta realny жизнь. Şol köp animesen hakyky durmuşdan özüň ölüp barýar. Bir gynan ýanladym, soňky ýaşlar özüň garnaşyny kim diňler o? Hakyky. Daýy kim? Daýysynyň garnaşy kim? Atasynyň aňarsy kim? Ýani aňarsy arkasyny bilen oklar. Mesela üçün daýy diýmelisine däde diýip dur. Däde diýmelisine daýy diýip dur. Gelneje diýmelisine dowan mu kaýdyp ber, dowanna gelneje diýip ber. Gelneje diýjene gence diýip örenme. G-E-N-C-E. Gelin eje sözden gelenini bilýär ýaşlar. Ana şol atlary bir hakyky, ýani 100% adam diýilýär. Bir doly bahaly adam bolmak üçin ana şol atlar gerek. Bah, düşündüm. Koy näme diýeli? Meňe ýöt garaýşym şol. Ýok, gatdy dogry. Pelwan. Nime wada? Dünýede näçe adam bolsa şonça da filosofiýa bardyr. Şükür haksızda aýdýar şonu. Welin mesela ki men dogry moçy aýtdym. Dogrum kän ýöne dünýede. Ýöne biziň köp dogra gawat gelerim ka diýenler ýa-ni aýdan. Bul gaty köp ullaryň pikirine gawat geler. Gat köp ullaryň. Şuhana gepleşigmeden ahyrlaýjy portady gelip etdi. Biziň gepleşigimizde mihman bolan üçin men size tüýsürügimde minnetdar, bir wagt aýryp geleniňizde minnetdar. Men bilýän işiňiz aladaňyz gaty köp ýöne biziň redaksiýada wagt aýrdyňyz. Birinji bilen şoňa minnetdar. İkinciden hem bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyz var diýen bir näçe tany müňlerçe belki 10 müňlerçe muşdoklaryň tomoşa edip oturandyrlar. Olara bir aýtjak diýjek zatlaryň bar bolsa ýa bolmasa muşdoklaryňda diýjek zatlaryň bar bolsa kamera başlasyn. Ýa-ni men bir aýtjakladym. Her bir adam ömrüni özüne dost tapylmaly. Daş töweregi adamlary yürekdöş adamlaryň tapanna, öz dostuny tapanna işem yeňil geçýär. Yürekdöş ýan ýoldaş tapanna ömrü odan geçýär. Ýakyn adam bilen ýaşaşanda. Edil şon ýaly yürekdöş adamy tapmaklygyň zerur bolşýaly, aýdymçam öz diňleýçisini tapmaly. Şoň üçin biz aýdym näçe aýtsam, biz diňleýjiler bilen adamda. Şolaň bahalar bilen, şolaň süýgüsü bilen biz işleýär. Şolaň süýgüsini gazanmak üçin biz aýdym aýdýar. Şolaň süýgüsini gazanmak üçin rahmet çekýär. Şoň üçin bizi hormatlap diňleýänler üçin şu tomoşaçylara köp sag bolsun aýdýar. Biziň aýdymyzy, sesimizi gowaryp diňläp, biziň aýdymyzdan lezzet alyp bilýän bolsalar, biziň näme edýän işimiziň aladamyň ýerine düşdügi. Şoň üçin ýa-ki SMS arkaly ýüz tutup sora berenlere köp sag bolsun aýdýar. Näme şu senin anamyzy ödejek bolup ömrümizin ahyryna çenli şu saýlawalar kärmede öpal boljakdygymyzy şu ýagdaýyň dowamyna anandyrasym gelýär. Gelecekde de netip bolsa şeýle gepleşikler taýynar, netip bolsa täze aýdymlar döredür.
Ne yine bir zat aýdasym gelýär, hökman aýtmaly ýüregimdiň töründe dur. Bizim bir ajaýyp zamanamyz bar. Ajaýyp döwrümüz bar. Gülýal döwletimiz bar. Ajaýyp watanymyz bar. Şol şeýle ajaýyp watanda, mukaddes watanda doglanlygymyza buýsanýas, begenýas. Şeýle ajaýyp döwletde ýaşaýanlygymyza, gahrman arkadamyzyň bize gurnap beren şeýle sagdyn döwletinde onda da halk tarapyndan tanalyp, bir aýdymçy hökmüne tanalyp, atlara münasip bolup ýaşamak hakykatdan men bagyt şol berýär. Begenýas şu dörej diýen wagtymyzda ýaşlyk döwrümizin bir algamaly, adalmaly döwrümizin şu bagtyalyk zamanasyna awat gelenligi begenýär. Şoň üçin geljekde de nesip bolsa şu yurt tarapyndan, yurt ýolbaşçylary tarapyndan, gahrman arkadamyz tarapyndan bize berilen mümkinçilikleri, bize berilen hormaty, bize berilen anamy dogry hem dogry düşünüp geljekde de türkmen halkymyza, gahrman arkadamyzyň alyp barýan siýasatyna gulluk edersip inandyrasym gelýär. Awa. Fuhana yeni bir gedekde tüysürekde minnetdar ömrüňiz bak bolsa näme türkmen toýlaryna, döwlet konsertlaryna siziň makmal owanyňyzy dinlemek ähli tomoşaçylary şol fana birede nesip etsin. Köp sag bolun. Minnetdar. Mehriban tomoşaçylar, bugun hepden birinji güni men Pelwan Mukoýew Atawatan TV kanalyna Atawatan ýyldızlary elbetde bugun ýene-de siz bilen ýaýlymda boldy. Dimek, şeýle gowy gepleşikde, gowy pursatlarda didarlaşançak, bu bolsa daşda däl. Inniki birinji güni didarlaşançak, hoş, sag bolun.